Biri ýazypdyr. Bermerinmi, ölürim seň ýoluňa diýip ýazypdyr-a maňa. Kere seň oçuryň. Wajy! Bajym günaýdyn. Günaýdyn-da Wajy. Nasylsyn bajym? Iýim bajym. Näçede gygyrdym bajym. Eşitmedimmi? Hä-ä. Goýa. Çörek bolsun. Beh. Günaýdyn bajy. Günaýdyn, günaýdyn bajy. Nädýä? Как дела? Näme geçýä? Zakallar gelýär. Hudaýa şükür. Tüweleme gyz, diýenden bäri gowy zakallar aldyk eýýämem. Ýöne işe geliň altynjy ortukun. Oda brend zatlary bar bajy. Gowy brend brend zatlary. Olary paýlaşyp bilemzok. Diňe WhatsAppdan ugradar tabi-de. Ýöne tüweleme köp köp minnetdar gaty keýin adam zakaz berdi. Hawa. Goldanlara goldamadyklara hemmesine sag boluň minnetdar. Hawa jem güler ýüzüň gülsün. Sena günaýdyn diýip stories çekmeli daň bilen. Surat köp soraýarlar hä? Hä? Surat. Hawa suratdan soraýar. Günüňiz aýdyň haýyrly bereketli geçsin akylym hemmämiziňki bilen. Biri bir gowy dileg edende bara şondan içiňizden hökman meselem ýaşyň uzyn bolsun janyň sag bolsun ýa gowy dilegler edende hökman amin diýmeli diýýär. Amin. Nirde nähili kimiň arkasy bilen kimiň sözi bilen Dilegiň kabul boljagyny diňe Ýaradan bilýär şoň üçin Amin diýiň ýarkylyp. Günüňiz haýyrly bereketli geçsin. Wajam mus mutly. Çok şükür. Çok şükür. O zat gowy begenýä zakazlaram gelip dur nesip bolsa gollarys wajym. Girdim wentilýatoryňyz ýokmy diýip ýazypdyr. Wentilýator, wiý, kondisioneriňiz ýokmy diýip ýazypdyr maňa. Hä, goý wentilýator görüpdirler. Wentilýator görüpdir, aýdyp bereýin. Kondisionerleri ýokmy bulaň diýipdir. Kondisionerimiz ýok bärde, şu jaýda ýok. Sebäbi bärsi site. Siteni men nähili düşünereýin? Aý, nähili, birhili kyn, gowam, kynam, sebäbi hä bärde kondisioner goýjak bolsam, ortak kondisioner goýmaly. O kondisioneriňem bahasy neme, 3000 dollar, dogrymy aýtsam. 3000 dollar berip, iki aý üçinem goýasym gelenok. Şu öňümizdäki aý nesip bolsa geçse, eýýäm sentýabr buzhana bolup başlaýar biziň öýümiz bärsi. Geçen ýyldan bilýäs, ondan öňki ýyla bile sekiz ýyl bärde bolanym üçin bilýän. Şoň üçinem 3000 dollar Wajima oborot berenim gowy dälmi meň? Hakyky. Hakyky. Şoň üçinem o zat etmedim, goýdurmadym. Zaten meň öýümem däl bol. Men kontrat ýaşaýan adam. Şoň üçin wentilýator bilen Alyň oglum. idare edýäs. Düýn Wajima goldaw boldy, goldaw beriň diýip ýazdym-a. Hawa. Biri ýazypdyr. Bermerinmi, ölürim seň ýoluňa diýip ýazypdyr-a maňa. Girdim, ýaşajyk bir gyz. Daşary ýurtlarda göremde halam, onýanam bir fanat bormy gyz, ölürim ýa. Men kim gyz sen meň ýoluma ölüp samsyk. Hiç halamok-da şeýdin bolup. Ölürim ýoluňa, gurbanyň bolaýyn, näme, a gyz men kim, bar ejeň gurbany bol. O hiç kimiň gurbany bolma, Allaň amanat jany. Şeýlemi? Hiç şon ýalak neme sözleri ýazsalar, gön gulaga salyp, ýokarda bir topar zat ýazyp dur, gözüňe nämäň ugruna näme deýin, aý garaz, hiç ömrümde eşitmedik sözlem dä gyz. Sen ýaly bolma, hiç on ýaly fanatikler derejede gowy görmeň, men gorkýan mesem o dereje gowy görülse. Men kim kyz? Genjede şeý diýýär şu wagt häzir gadyr bilmez diýip ýazarlar diýýär. Diýip geçsinlerle bajy. Diýip geçsinler. Ony her bak her zadyň çeni bilen gowy görmeli. Meselem birini gowy görseňem, birini fanady bolsaňam, söýseňem çeni bar. Menem gowy görýän adamlam bar. Menem göremde waý ölerim ýalyga diýip ýöremok. Ýöne tolgunýaň içiňden bir gowy görýäň, gowy görýän adamam. Ölürim ýoluňa erbet zatlar gyz olar hudaý saklasyn gowy däl ony men çynym halam çynym bilen onýala nemäm ýok menem etden süňkden bir adam menem etden maňada guýup ber dogajy etden süňkden bir adam men halamok akylym Allaň amanat jany şo sözlerem gowy sözler däl. Gurbanyň bolaýyn, ölürüm ýoluňa. Öl diýseň, eline dikenem basyp bilmez-de, boş-boş gürleýär gerçi. Dagy aýtjak näme diýýär diýýär? Ýok, bajy. Sagat näçe diýip ýazdylar biri bajyma. Bu-da 1800 lira diýdi. Ow, onýanam bir gymmat sagat barmy diýipdir. Arzanjagy bar ahyryn bazarlarda. Bazarlarda bir gezek daharrak sagat bar. Ine-de, bajy düýn uzak gün aýlanyp, bir ýüzüm gara çykmasyn. Adamlar alandan soň, meň şon ýaly pisi psihopat gylygym bar. Men bar-a şu bir zat alamda, özümden beter, özüm alamda on ýaly alamok, halka alýan-a şu siziň bir ne, bir zat çykaramda-da öldürýän-de ynanaý-da Atabaýdan soraň. Näme üçin tä ikinji gezek maňa bir zat diýip ýazaýmasynlar, şony diýäýmesinler, ýüzüm gara çykaýmasyn diýip uzak gün bar-a aýlandym-da diýme. Men iň kaçestwnyny gowy zady neme etjek bolýan welin. Gaharyň geldimi wajy onda? Gelmesin wajy. Bu gün nesip bolsa zawtryk ýok ine. Görşüňiz ýaly, stolumyz boşjadyr. Sebäbi, sebäbi bu gün gündizine palaw iýeli diýip, dieta girer agşamlaryna-da diýip, Wajy ikimiz obedden palaw başladyk. Ine, iç harjymyzy taýýarladyk. Häzir salatjygymyzam edýäs. Onnoň nesip bolsa palawjygymyzam iýeris, inşallah. Ondan soň neme? Ondan soň 11. O neden bankalar açyşdyr. Bugün banka gitmeli. Uf, bir işim kän. Wajyň hemme zadyny bitir. Kän de şuny aljak. Uy, wajy. Ah, seniň günüňe ýanaýyn. Ýok, wajy. Ýalla 3000 dollara nirde kontener bar diýip ýatyr. Aga Jenik, Jenik meni diňle bärde site ýönetimine uýgun boljak şekilde kondisioner goýmaly. Eger ýokarky gatlarda ýaşaýan bolsaň, özüňe görä kyrklyk, otuzlyk, ellilik, altmyşlyk kondisioner alyp bilýäň Jenik. Ýöne aşaky etaž, ine meň etažym bahçe kat bolany üçin ine şu taýda site ýönetimine uýgun bir şekilde kondisioner goýmaly. Onam goýjak bolsaň, birikdirip, soýdinýat etjek bolsaň, şu nä otellerde özi neme diýýän, çykýan neme bolýar-a? Kondisioner. Garaz, şu şekilde goýjak bolsaň, şolaň uýgun, şolara kybapdaş edip goýmaly. Oňa bahasyny bahalatdym, 3000 dollar diýdi. Jeni, näçe bir zat diýsem ynanmaýar. Meň hiç öne öwünjeňligim ýok agaý. Al diýen diýdi. Köp kişi düşünmeýär-de neme diýýäň welin. Garaz ýokary katda gatlarda ýaşaýan bolsaň mesele ýok. Islän kondisioneriňi goýup bilýäň. Ýöne bahçe katyna ine gapdaljygymyzda neme bar. Näme diýilýär waje şoňa gapdalynda? Depo ýaly neme bar ene Hawa, kiçigeje. şo hemme kondisioneriniň ýagny aşaky gatlaň goýulýan ýeri. Şoňa uýgun şekilde goýmaly. Neme bolsa kondisioneriň suw akýa eýle-beýle problema bolýa. Garaz meseleli bärsi. Şondan akyl men. Ynanyň bajylar ýalan gepimiz ýok. Ne görgüm ýalan sözläp men. Ne derdim gyz. Interesno gürrüňler edýäňizler käwagt. Men bilen bilýän ol gymmat zat alsamam men arzan diýip aýdagan ol nemede zadym ýok. Ýokarky etažda ýaşaýan bolsa men bu sitede öňem ýaşap gördüm. O Atabaýa barmakam öň. Şonda öz kondisionerimiz bardy. Ýöne bahçe katynda ýaşasaň mesele, problema. Şypbylap başlady aga ýüzüňi bir ýuw diýýä. Şuny şu gün akylymy görüp ýüzümi ýuwup başladym-da, ynanaýyň-da. Lä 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 ezizim. Indi sahnada edip alyň, laýk goýuň, repost ediň, hemme kişä paýlaşyň, meni gowy görýänlere diýýän. Meni gowy görmeýänlere ýüz tutýan däldirin men. Maçalkaly sabyn tebigy sabynymyzy almak üçin 64 lük 60 98 88 ýa-da 61 lük 83 83 87 nomerden alyp bilýäňiz. Hepdede bir gün maçalka tarap bilen ýuwýaňyz. Atak şeýle günlerde eliňizi şunýa köpürjikledýäňiz. Ýuwýaňyz. Gözüňize, ýüzüňize sokup ýuwup bilýäňiz. Sebäbi ol tebigy sabyn. Ýüzüňizde düwürtik bar bolsa, limon, şahranda edip al. Ýüzüňiz kombinirowanyý bolsa, aloe wera. Ýüzüňize ýakal soň bolan lekelerli boýuna gül ýa-da lawanda bilen ýuwup bilýäňiz. Gara, başga-da ýüzüňizde näme problema bolsa ýazyň, men sizi jogaplaýyn akylyp. Müň derdiň dermagy, dermany tebigy sabyn. Arkaýyn alyp bilýäňiz, welaýatlardanam dostawka etdiresiňiz gelse. Indi, Köpüňiz diýseňiz, men tebigam bolsa ýuwjakka, men sabyny ýüzüme degiribilemok diýseňizem, bular ýaly židkiý umywarka diýýäňizmi, türkmençesini siz ýazyň, şony çykardyk. Bular naboryň içinde gelýändir. Indi üç sany zady bar. Birinji muňa ýuwýaňyz, soň tonik bilen süpürýäňiz, onam görkezerin. Soňam oza serum bilen ýüzüňize witamin berýäňiz. Soňundan nemlendiriji gara krem, soň güneş kremi bilen günüňizi tamamlaýaňyz. Akylym alyň aldyryň nesip bolsa bu üç naboram ýakyna gelýär türkdäki magazynda bar repost zat etdiňmi Läle gördüňmi ýüregiň ynjalsyn güler ýüzüň gülsün ýüzümi ýuwandyryn hökman alyň aldyryň akylym Läle-de bir tarapdan dogry diýýär ýuwup durmaly ýüregiňi. Men geldim akylym geçmegin şu wideolar gutarýança geçme geçseň gynanar men saňa aýdaýyn şonam öçüreýin işdeme Bas. Gowja sesimi eşdiler ýaly geçme men elimden gelenden ýene saradaryn. Alýaňyz şular ýalak pagtany nesip bolsa zatlar balan baranda. Sen şeýle doal sabyny ulanýanam bolsaň dur çekip açaýyn. Doal sabyny ulanýanam bolsaň şuny men oňarmadym dagy. Ha şeýleýin. Hökman tonik bilen ýüzüň gözüňi süpür. Ene şeýtdi. Ýüzledi burnuňy hemme ýeriňi govatda arassalamaly tonik bilen ilki. Menden neme çykmaýar. Görkezesim gelýär göwnüm isleýär seret welin ýöne menden çykanok. Düzenli. Indi ýene bir post şeýdip edeýin. Adamyň staýlary, anasyň staýlary hökman hökman. Boýnuňyz esasy mesele mysalyňyzdyr ýatdan çykarmaň. Boýnuňyza hökman hökman çalyň bormy? Ýani ýyk azat ediň arassalaň. Indi Muny alýaňyz. Aslynda eliňiz arassa bolsa-la. Ine 1 2 3 Dur. 3 alýaňyz. Gel wajym gel. Gel de wajy geçdi pul sorajak bilen. Yok yok. Ha. Näme sorajak bolýaň wajy geldi. Geldi wajy. Çek bolaýyn. Indi şol gözüňiziň aşagyna şuny bara. Elimden gelenden arzan bahada goýdum sebäbi Türkmenistana baranda diýjek bolýan gözüňiziň aşagyna derman bolsun Allajan alanyňyzy şular ýalyjak şarigi bar şu şarik hemä siziň gözüňize iýdirýär aşagyna hemem gowy zatdara garaz alaňyzda görersiňiz gözüňiziň aşagyndaky çişlikler gözüňiziň aşagyna göklük ýygyrtlar ýaman derde dermandyr şuny Gaty kän adam garaşýar. Bira şuňa garaşýarlar, biram saç üçin şuňa garaşýarlar. Nesip bolsa satyşda bolar. Bardam öýdýän şol neme ýalňyşmasam. Garaz bulary edip bolanyňyzdan soň ünsli diňläň. Gara kremi alýaňyz, gara kremi alýaňyz däni. Men elime çaljagym üçin köpräk goýdum görşüňiz ýaly. Alda wajy doly-da. Oý. Ine, ýüzüňizi nemlendiriji. Ine. Her gün gününe özüňize bir 10 minutjik wagt aýyryň. Göni 10 minutiňizi alýar şu. Ine. Gördüňizmi? Iň soňunda-da ýüregiňize düşüp durmaýyn. Güneş kremi alýaňyz. Uý, bulam gutaranmy? Gutardym bulam. Ýok, täze bar, täze. Täze. Jaýda çalyp goýdum. Ardy çalaýyn, görkezeýin onda onam. Ýok, getirýän. Soňlar saçym şeý bogsam bir hili gelişýärdi, indi gelişmeýän ýaly, hä? Ýok, Çagalar ýalak bolýarmykam diýýän-de, gelişýärmi? Şu köýnegimi täze aldym. Gowja. Biraz neme şu taýlan zatlarym giň boldy, Wajan maňa düzedip berdi. Çykjak bolup dur nakylym. Ine, görkezeýin nemäni, kremi iň soňky gezek. Çykyp barýarka iň soňky gezek bärken iň soň aý barýan. Alýaňyz ýukajyk. Çalýaňyz şeýdip çykyp. Siňdirip siňdirip bir boşa. Köp kişi şeýdýär alam ugradyp çalýaň bizi ýapaňsoň kamerany gowy edip çalýaňmy diýýär hawa kanýaşdan kylyp. Men kameraň öňünde özüm çalyp görkezýänimi görüň biliň diýip neme edýän çalýan. Ine. Şu wagt Genje geýinmäne gitdi ýokka bir zat aýdaýyn. Biziň halkymyz näme bolsada bir hili agzybir, bir hili bir birine neme goldaw berişip zady düýnden bäri Genje diňe sagady görkezdik ýogsa entek köp zadyň suraty düşürilmedigi üçin. Näçe adam näçe ýerden zakaz berdiler, hormatlap, sylaglap, iki sany oglan, oglan sagat bolmasa-da, belki söýgülisine, belki jigisine, ejesine, doganyna alýandyr, ýöne umuman, şony diýjek bolýanym, şeýdip sylaglap berýärler-dä, indi malades biziň türkmenlerimiz agzybirlikde, ýeri-ýeri gelende bir-birimizi gollamakda hakyky wajyp. Size Taňryýalkasyn. Köp köp minnetdar. Owal Allam, soňam siz şeýdip gollaýaňyza. Ýürek ynanyň size. Köp köp minnetdar akylym. Türkmen köýnegimde. Hany, goşjagazlaryny aldy. Işe dogry gidýäs. Işde-de satarsyň hem çäýnek zat goýuşdyrjak diýýär. Biram bu gün kargolary bar, ony çykarjak bolýar. Sumkaňdan. Kommersant bajym men. Gel göter şuny. Ýok, ýok, boldy, ýeňil. Işe gelin görmän. Ha? Işe gelin tawarlary görmän ne diýen. Markalar bardyr, brend zatlar, markalar. Näme utjy, otjy, butjy şolary görkezmek bolanok. Şoň üçin siz gelip görüp alyp bilýäňiz. Hany neme etmäň. Şony görkezip bilemzok sebäbi sebäbi bloklaýar internetler. Şo sebäpden akylym. Geliň, alyň, aldyryň. Arzanjak bahalar, kaçestwny zatlar. Başlatdykmy? Rahmana hemmäňize salam. Şu gün Bajy Nesri ýörite türkmen toýlaçykly geldi. Ine diýjek bolýan zadymyz indi nesip bolsa eger tiktokda görýän bolsaňyz aşak goýýan Bajyň akkauntyny instagramda goýup görseňizem üstüne goýýan. Köpedaş bilen Batylan arasyndan tramwaý ýolundan geçýäňiz ine tramwaýam geçip gitdi. Gelýäňiz Akynjylar duragyna düşýäňiz. Profilde nomerlerimiz ýazykdyr. Gelip bilersiňiz hemme hepdäň hemme günleri açyk bolýar. Iýen aýtjak zadym altynjy gün otduk güni Wajy hemme ýüki bilen işe gelýär işde satyşlary başlaýandyr. Ýene bir gezek gaýtalap aýdaýyn brend köp zadymyz bolany üçin muşteriýalarda işde satmana karar berdim. Internetde diňe whatsappdan nomeri bardyr Wajyň whatsapp nomeri. Şondan zakaz berip bilýärsiňiz. Arkaýyn magazinimize geliň alyş-beriş ediň bet-bet ýüklerem gelýär. Häzir ýene paýlaşarys görseňiz. Sag boluň. Olmaz ki. Bişegime gork geç bajym seret näme zatlar alypdyrlar nesip etsin. Taňry ýalkasyn şunça zat gelip alanyňyza sylap nirelerden geleniňize köp köp minnetdar doganjygym. Sag boluň size döneýin. Alladan gaýt. Arkadaşımız çok yardımcı oldu sağ olsun Allah razı olsun. Gowudyr gyzlar. 2 saattir peşimizde geziyor. Jana Allah razy bolsun. Maýsaş gelen öwýä Maýsaş seni. Gelen öwýä gyz. Magazynymyza geliň bu tarapyny şu tarapyny alyp bilemok sebäbi içgeşikän. Ýöne zakazlaryňyzy berip bilersiňiz. Aşak ýokaryk çykyň bom geleňizde. Meselem aşak düşýäňiz ine Aýmelek home täze ýüklerem gelipdir. Bu tüweleme ýükem gelipdir-ä. Arzu! Bet zatlar gelipdir-ä. Güler ýüzüňiz gülsün haltal taýýarlan bolsa znaçit zakaza taýýarlaýar. Nesip etsin. Ha, boldumy Waçy? Boldy. Hany göreli Waçy. Ha? Bala. Waçy. Bacım, bacım, gül yüzlü bacım. Ene, daş boldy. Ýeli, soňam çykaly Waçy işe. Nesip edende. Başlatdym. Mähribanlar, şu ýükler Aşgabatdaky Aýmelek Home magazynymyza gidip barýar. On-on iki güne barar inşallah. Ine, şu görýän zatlaryňyz. Ine, hemmesi 863 50 10 01 telefon nomere jaň ediň. Eger Instagramda görseňiz, ýüzüne goýýan Aýmelek Home Collection diýip ýazyp dur. Insta TikTokda görseňizem aşak goýýandyr. Girip goşulyň ýütübe. Ýütüp gaty arzan bahadan berýän ýol puljygyny görýär. Birazjyk el haýryny görýär. Şu türk bahasy bilen deň satjak bolup elinden gelenini edýär. Ýöne sizem dogry düşüniň, bärden aňryk gitmesi, işgäri, arendasy, osy busy bar. Şonuň üçin şularyň hemmesi türküň zadyny özümjik elim bilen ugradyp barýan. Nesip bolsa on-onki güne Ýusubyň magazynyndan alyp bilýäňiz. Sag boluň. Mähribanlar täze ýükler gelipdir. Häzirem ýene bir maşyn gelýär. Hökman çekip paýlaşyň bom akylym. Ine ýüklenmez. Ine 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 görkezeýin. Telefon nomeri duranok. Gel akylym. Platensalary çykaryşdyrdyňyzmy? Hawa. Ine bular geldi. Platensalaryň görnüşleri gaty kän. 25% skidkamyz bolup durka hökman alyň zakazlaryňyzy beriň. Ine serediň nähili gowy zatlar gelipdir. Torabam dolup dur. Şu näme diýip sorasaňyz gaplaňyzy ýuwýaňyz ýaman gowy guratýan eken şu. Biz Allah häzir görkezerin hatda öýe baryp. Garaz, häzir geljek ýüke ýerem ýok munda. Ýok ha? Tapar, ýokap gaýaýarys bolmasa. Alyň garaz, üçünji etažymyzam bardyr. Üç etaždyr. Hökman üçüsine-de aýlanyň. Bormy aklym? Söýün.